Kaf suresi Mekke'den sürelerden ol 45 ayetten ibarettir. Sürenin adı ilkinci ayetteki elebbi harfi olan Kaf harfinden alınanlar. Bu sürede Allah Teala'nın güç kudretini ve hikmetini görkediyen alemdeki kâbir zatları barada gurrun açılýar. Buları yaradan Allah'ın kıyamet maşarda insanları täzeden diriltmäge güýjüniň ýetjekdigi beýan edilýär. Dini inkar edenlere öňkü kâbir milletlerin başına gelenler ýatlanylýar. Rahman ve Rahim bolan Allah'ın adı bilen Kaf, keramatly Kur'ana kasam bolsun. Öz aralarından bir duydurjynyň özlerini dogry ýola salmak üçin gelmegine geň alan kapyrlar, bu gaty geň zat. Biz ölüp toprak bolanmazdan soň täzeden dirildilermi? Bu akla gaty uzak ihtimal mümkin däl diýdiler. Biz topragyň olaryň bedenlerinden näme kemeldendigini, çüýredendigini bilýäris. Biziň ýanymyzda ähli zady gorayan kitap bardyr. Aslında olar özlerine hakikat gelenine onu yalan hasapladılar. Olar inni bir karar alcıranğı yağdaydadırlar. Olar yokorlarındaki asmana seredip bizim onu ne edip kuranlığımızı, onu ne edip bedenliğimizi, onunla hiçbir gädigin, nesarlığın yoktuğunu görmeyerler mi? Biz yeri hem yadıp koyduk. O yerde den agırımlığı saklamak için berk ulu dağlar yerleştirdik. O yerde dürlü görünüşteki yakımlı ösümlükleri bitirdik. Bulary Allah yöneljek her bir bendenin köngül gözünün açılmagy we awrat bolmak üçin berja etdik. Biz asmandan bereketli su indirdik. Onun bilen bağ bahçelari we oruljak ekinleri, şahalar bir-birine çırmaşıp giden udyň moýly hurma ağaçlaryny yetiştirdik. Bennelerimize rızkal vermek üçin ol su bilen ölü yere toprağa ýaşaýyş berdik. Madardan çykyş direliş hem şeýle bolar. Olardan öň Nuhun kowmi, res yaranlary halky, Semud, Ad, Firavun ve Lut'un doğulları hem peygamberler yalan hasapladılar. Eyke yaranları halkı bilen Tubba kavmi hem yalan hasapladılar. Onların hemmesi peygamberleri yalan hasapladılar. Biz onlara azap vermek hak bollu. Biz ölenleri täzeden diriltmekde ejillik görkeder ýaly ilkinji yaradışda yoktan bar etmekde ejillik görkedik mi? Yok. Olar şonda da bu täzeden yaradylış diriliş wagtda ananman şek edýärler. Kasam bolsun, insany biz yaratdyk. We nefsiniň ona näme waswasa salýandygyny biz gowy bilýäris. Biz ona jan ýeňse damaryndan hem ýakyndyr. Insanyň sagynyna we çepine iki sany belleji perişte oturup, onuň edýän işlerini belleýändirler, ýazýandyrlar. Onuň insanyň aýdýan ähli sözlerini hökmän ýazýan ýürüýte bellenden berk gödökçi perişte bardyr. Ölüm serhoşlugy hakykat bolup gelenne soňky deminde oňa bu senin öňünden bäri gatşan dadyň diýler. Soň surat tüýdügi üflener. Ine bu hem wada verilen gündür. Ol gün hem her kim ýanyna erbetligi ýadýan bir sürji, bir hem gowlugy ýadýan şaýat bilen geler. Allah oňa sen öň bundan gaflatdyň. Biz sen gözüň öňünde perdäni açdyk. Biz bugün senin gözüň ýetidir diýer. Onuň ýanyndaky dosty ine ýanymdaky taýyndyr diýer. İki perişte hem ähli kejir kapyrlary haýra böwet bolany, çäkden aşan münkiri, Allah'ın ýany bilen başkany hem hudaý tutanany hemmesini bilelikde dogdaha oklaň diýler. Kapyryň ýanyndaky ýollaşy şeytan, ey perwerdigarim, onu men azdyrmadym, emma ol özi hakdan daşlaşyp adaşdy diýer. Allah, meniň ýanymda dawalaşmaň, men size öň duýduruş beripdim, meniň ýanymda berilen söz üýtgedilmez, men gullarma hiç zalim däldirin diýer. Ol gün dogdaha doldunmu diýenmizde ol yok, yine de barmy diýer. Cennet hem takvalara ýakyn bolar, daşda bolmaz. Olara ineside wada verilen cennet budur. Ol cennet hakka yönelen, emirleri gorap saklan, berja eden, görmese hem elmidama Rahmandan, Allah'dan gorkan hem de Allah yönelen bir kalp bilen gelenlere mahsusdur. Hani inni salamatlyk bilen oňa cennete girin. Bu ebedi ýaşaýyşyň başlanýan günüdür diýler. Ol ýerde olara islam zatlary bardyr. Bizde mundan has artygy hem bardyr. Biz öň tutmakda bulardan has güýçli bolan şäherme-şäher gelip gaçara deşik gözlän ençeme nesilleri helak etdik. Mundan halas boluş barmy? Takyk munna kalby akly bolan ýa-da şaýat bolup üns bilen dinleýän üçin öwüt bardyr. Kasam bolsun, biz asmanları ve yeri bu ikisinin arasındaki ähli zatlary 6 günde yaratdyk. Bize hiç illi ýadawlyk degmedi. Ey Muhammed, sen olaryň aýdýan zatlaryna sabret. Günüň dogýan we ýaşaýan wagtyndan öň
Perwerdigaryňy hamdy sena bilen tesbih et. Giýjäniň bir çağynda secdeleriň ýydynyň ony Allahny tesbih et. Çağırjynyň Israpylyň ýakyn ýerden seslenjek, sura üflenjek gününe kulak sal. Ol gün ähli insanlar hakykat bolan bir sesi dol eşderler. Bu madardan çykyş direliş günüdür. Taky biz direl diýäris, öldürýäris, gaýdyp geliş bizedir. Ol gün yer ýarlar, insanlar çaltlyk bilen mahşer meýdanyna tarap algarlar. Bu mahşere jemlemek bize aňsatdyr. Biz olaryň aýdýan zatlaryny ören gowy bilýäris. Emma sen olary güýçlanyp imana getirjek zawun näsin? Sen diňe duýdurjy ilçisin. Sen meniň duýdurşymdan gorkýanlara Kur'an bilen öwüt ber.